Sonra olugly salatur ragaib'tan. Musulmanda onu dikkat edin salat dediğe namaz dediği. Salatur ragaib. Ragaib namazı bizim aramızda bir namaz becerilipdir. Dine becerilen namaz bu de başka da şunun kendi becerilen namazlar var. Dikkat edin o da bir düzgün aydeyin. Şu becerilen namazlar tanıyacak bolan, bilecek bolan, hayır namaz berden becerilipdir, yalandan becerilipdir, şunda sogap yok, yalandan peygamber aytdı diye aytıyarlar. Şuna bir düzgün aydeyin o da. Hayır bir nefil namaz değil ki, şu 2 rekat bolsun, 4 rekat bolsun, 10 rekat bolsun, 10 rekat bolsun. Hayır bir nefil namaz değil ki, şu avvak rekatında falan okuyayım oluyor. 2. rekatında falan okuyayım oluyor, koşmalı aydılsa, hem bil ki şol berden becerilen namaz, şeriat boyunca yok, şunda sogap da yok Musulman doğun. Belki günah kaçırık var. Şimdi bilemet yanladım o da. Peygamber Aleyhisselam kendi nefil namaz veriptir. Tahiyyatül mescid veriptir, tahiyyatül vudu veriptir, salat-ı avvabimma, kuşluk namaz var. Şoňa teheccüd namaz var. Şu nefil namazlaryň hiç bir gaýtynda Peygamber Aleyhisselam falan okuymaly mepdir bide. Öz ihtiyarymyzda goýupdyr. Näme okuýasan okuy. Alhamdulillah doram. Yarım para goş, bir para goş. Kul huwallahyn 10 tarap tekrar et. Hawa. Öz gözel göwnüň hiç bir irat ýok munda. Emma haýty bir nefil namaz diýip şonu falan goşmaly tele bil musulman dogunum şol ýalňyş görjüň şu berden becerilen namaz şo. Qeynan taqta bir berden becerilen namaz mıydı şiyanki sırat-ı ragabin gorjamay. Mani erjabayın awwal qifteti zumagijeti akşamiyetin arasında ya 10 rekat nefil namaz şeýle awwal rekatda falan 2 rekatda falan şu bir namaz buyurdu musulman dogun şi ýalňyş görjüň. Ulukon ýalňyşlyk näme bilýärmi? Peýgamber buyurdu diýip aýtýarlar. Şo da ýalan görjüň. Peýgamberiň böyle bir aýdan dady ýok. Ne muhtelif fetvalarymyň öňünde du Allame Remli rahmetullahi aleyh kizbun batilun yalan dipdir. Hafiz Araqi rahmetullahi aleyh hadisun mevdu'un berden yalandan peygamber aýtdy diýip aýtýarlar. Yalan görüň dipdir. Allame Leknewi rahmetullahi aleyh mevdu'un bi ittifaqil muhaddisin hemme muhaddisler şeýle bir kefe yalan peýgamberiň aýdan kefde diýipdir musulman dogun. O şoňa men Esmaül Hayr rahmetullahi aleyh Allame Hajduni İbn Cuzi Allame Zehebi tamam ulamaly musulman dogunum şi 10 rekat namazyky benamy salat-ı ragaib orta geligler şu namaz berden becerilen namaz peýgamberiň aýdan namaz del onda sogap ýok belki ulaqan günah kaçyr diýipdir. Allame Şami rahmetullahi aleyh de Reddül Muhtarda sırahatan metlebun fi salat-ı ragaib diýip şol salat-ı ragaib hakyny metlep getirip ahyrda fetva berip goýupdyr. Açyklap durýan annaha bid'atun diýipdir. Şu bir bidgat da musulman dogan berden becerilen namaz. Odam şu taýdan şeýle bir zatlara bir inşallah goşuşmaýly. Dogry däşe zatlar. Indi wagan dikkat edin öde. Wagan ne kadar nefil namaz var. Yani başta tanap verdim ha. Nefil namaz okuyorsun diýen bolsa, sogap taňa hiwet etýän bolsa Allah'a ýakylatyň diýen bolsa, ýani kim tahiyyatül wudu okuy. Her de hakkylanda immanyň goýymyndan öňçe nefil namaz bolýan wagtynda bir tahiyyatül wudu okuy. Ne kadar başardyň? Meçide gelýärdiň. Mekruh wagt bolmasa tahiyyatül mescid okuy. Ne kadar başardyň? Yarım saat 2 rekat nefil namazyny güýme. Hawa. Odokdan toğra goş. Odokdan rükû et. Odokdan secde et musulman. Teheccüd namazı o dağdan önce. Ne kadar bir sogaplı namaz, dogan kabul bolýan wagty. Oşa turatynda salat-ı awwabimma aşan namazdan soram. Şu parim ne kadar awdan nefil namazlar we Peygamber Aleyhisselam istirahatan hadislerinden sabit musulman dogullum okuyjak odok şolar okuýardy. Mun ýalyk berdek becerilen namazlar musulman dogun gynlan hakda bula dogurdyr. Ine näme wede megende bir kitap da bar. Fezaile da bar zahima hakamari. İşte ilarasında haymin avdallar rengi çap edip ilarasına pakş ettiler musulman dogun. Gynlan hakda içinde dogurdatlar hem adil emma ne kadar datları az cümle şey leyletir ragaib diýip erecebay diýip erecebayın bilmeyen awwal arad günne falan togappa, 2. günne falan togappa, 3. günne falan togappa. Musulman dogun şu zatlaryň hemmeti berden becerilen gurrunle. Hakikati ýok şulaň. Yalan gurrun musulman dogulam şular. Nefil namaz erjebay arada tutmakluk togapda. Bes togap. Nagat togap, awwal kunne falanca togap. Ýok musulman dogun, şuja gurrunle ýok. Şaban ayında da şöyle. Ne kadar arada tutmakluk togap. Hiç irade ýok. Ya ne kadar togap, falanca togap. Ýok musulman dogun. Berden becerilen gurrun. Şaban ayının 27'sinde şüzre nefil togappa, şufurum togappa, erecaban 27'sinde Peygamberden meraja gittir, şüzre togappa, musulman dogun berden becerilen gurrunle şu zatlara önem etmeli. Fezay mecazide, fezay hakikide de kıynatıksızda pakş et bererle var. Şunu emeliş, biduni medrek, biduni senet,
Dilisiz aýdýan gurunlar bar musulmanda. Şu taýdan şu zatlar diýen gep her bir kefi alaqany kabul etmelilerden. Olakon tahir aýdypdyr, olakon tahir hem ýalňyş ýar. Her kim hem ýalňyş ýar şeýdämi? Biz Hanefi mezhebiň fiqhyna wara bolmaly. Ustadyň muhterem ustadlaryň tahirlaryň ki şuna meňre ustadlar gynanykda biziň kileň arasynda paýş etip bererler wa şola bilen hususy ýerine oturup ustadlary düşündiren adam gerek dogry. Ki tahir etsen şuna hakynda näme diýersiň tahkigiň ýalňyş diýip aýtmaly. Şunda inşallah taala awwal ahir şuna hakynda aýtjak dedim musulman doganlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öz sünnetinde sabit Hanefi mezhep boyunca näme ýazlanmasa şoňa inşallah amal edýär. Allah taala hemimize tawfik bersin. دوستان گرامیم، راهکار دیگر برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امانالله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امانالله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید. و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید، می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امانالله یلمه می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 83 93 از طریق تلگرام و واتساپ و ایمو پیام بدهند. دوستان دقت کنید، برای تماس تلفنی با استاد مفتی یلمه فقط با دو شماره زیر تماس بگیرید: 2098 901 585 3961 و شماره تلفن 2098 991 481 3421 تماس حاصل فرمایید. موفق باشید.